Assalamu alaykum hormatly Gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gyzykly kanaly hoş geldiňiz. Bugün men size ýene-de käbir gyzykly maglumatlary aýdyp bererim. Şu videomuza başlamadan öň şeýle gyzykly videolaryň dowamynyň gelmegi üçin kanala agza bolun, like goýun, tesir ýazyň we şoňa meňzeşler. Gelin onu başlaýan. İlkinji zat, ynha şu görýän zadyňyz zybnoý şotka. Zybnoý şotka diş arasylama üçin gerek bolan bir zatdyr. Ýöne ähliýimiz bilýändir. Diş arasalamak bilen bir wagtda biz dilimizi hem arasalap bilýäris. Onuň üçin zybnoý şotkalaryň arkasynda şeýle ýüriti dili arasalamak üçin edilen böwetler bar. Şu böwetler şu dilinizi arasalan wagtyňyzda kömek edýär. Şu dişimizi arasalarımızdan soň hökman suratda dilimizi de arasalamak gerek. Şu dil arasalamak diýende esasy adam aýtjak bolýanym heyterlere degişli. Heyterler, hapa dilli heyterler we bir topar. Ay ejeň palany diýip ýazýarlar. Tanamadyk, bilmedik adamyna şolara degişli diýip pikir edýärin. Sebäbi aslında hiç wagt görmediği, tanamadığı bir adama ağzına geleni ýazyp durlar da. Bir adam bilen ulalaşmadyk wagtynda, pikir bilen ulalaşmadyk wagtynda hapa söz etmäge gerek ýok. Sen ähli adamlar bilen ulalaşman bilersiň, meniň ulalaşmayan adamlarym ken, ýöne şonda da men hiç kime hapa söz ýazýan däldirin. Ol terbiýeňize bagly, şonuň üçin men her kime ýazgyryp durjak däl, wagty bilen akyllanarsyňyz diýip pikir edýär. Indi şu hater diýenimi düşündirýän iştaýda. İnglisçe bilýänler. Anha görüşüňiz ýaly, şurada ýene de bir kağız var. Görüşüňiz ýaly. Hate, işlik ingliz dilinde hate diýip okulýar. Hate. Yani ýigrenmek diýmek. Hater bolsa, hater diýip okulýar, ýigrenýän diýmek. Yani size şol ýigrenýän adamlar haterler. Yani şolar size ýigrenip tanamasa da bilmese de bir topar hapa sözler ýazýar. Şolaryň aýratyn bir gedekden 2-3 gedek dillerini, hapa dillerini arasalamak lara gerek sebäbi inha görüşüňiz ýaly şeýle zybnoý şotkanyň arkasynda şeýle böwetler bar. Şol ýüriti dil arasalamak üçin taýýarlanan. Şuda ýene bir zat aýtmak gerek. Baňa hapa söz ýazýanlar hiç biriňiz hapa sözleri görýän dälsiňiz. Ýazan zatlaryňyzy görýän dälsiňiz. Sebäbi men YouTube'un filtrini goýdum. YouTube şu taýda türkmen dilindäki ähli hapa sözleri ýazyldyğı wagt derwe blog edýär. Şonuň üçin boşu-boşuna wagtyňyzy ýitirmäň. Gaýtam özüňizi, bilimiňizi, ilmiňizi artdyryň, saglygyňyzy seredin, tanımadyk adamlaryňyza beýle utandyrjy hapa sözleri ýazyp bermäň. Galanna möwdüňizi bilýäňiz, men ýani siziň ejeňiz, kakaňyz däl. Men şu wagt şunu bir bilýän adam bir paýlaşaýyn diýen bu kanal gyzykly kanal. Şoň üçin bu taýda gyzykly we peýdaly, ygtybarly çeşmelerden alynan maglumatlar paýlanýandyr. Geljekdäki videolarda görüşýänçek hoş sag bolun. Bye bye.